Essalawmaleýkim eziz ildeşler, dost ýarlar, dogan gardaşlar. Alysdan ýakyndan sylap gelenler, Hoş gördük şatlyga dolan göwünler. Hoş gördük gül ýüzli eziz eneler. Törleriň bezegi, mährem gelinler. Hormatly agalar, goç ýigitlemmiz. Hoş gördük mähriban uýalar. Mähriban doganlar, hoş gelipsiňiz. Sapa gelipsiňiz. Bir döwletli gapa gelipsiňiz. Elip sermäp girdik biz tanshana Geldi bagşaga Seretsem bir jana Ýer tapmadym gaçmana Başym aýlanýar tüsseden çyralardan Göz görenok diýen edenok Ýürek edenok terk edip bilenok Energiýa doly endamymda Şeýlemi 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 Gelnejeler toýdur şi. Toýa gelenler. Toýdur usta. Siz çykmadyňyz-a. Entek irle diýen bolýa. Gyzlar çykmadyňyz-a siz. Bolýa. A, boldy. Nowruz diýip geçer. Zyň brat. Bir, iki, üç. Ýa zyň zyň brat. Boldy. Boldy, sag bol. Nowruz ertir sen toýuňa Boldy. barýar. Ey, ertir toýdur, baryberiň. Perhat.